Gözellik we görmegeylik adam üçin ören mühimdir. Özüňe anam we yeterlik özüňe hormat goýmak gönüden göni özüňe çekijiligi baglydyr. Her bir adam öz boluşy owudan. Özüňe çekijilik daşky görnüşiňden, özüňe bolan anamdan başlanýar. Adamlara bolan gatnaşyňyz olaryň sizi nähili kabul edýändigine täsir edýär. Bu videonu göreniňizden soň siz özüne çekiji adam hasaplanmaklyk üçin adamlara nähili garamaldygyny öwrenirsiň. Bu siziň daş geçiňizi we özüňizde bolan anamyňyzy berkider. Videodan soň adamlara dogry garamagy, daş geçiňizi we özüňizde hormat goýmagy öwrenirsiňiz. Munyň netijesinde beýlekler sizi özüne çekiji adam hasaplap başlarlar. Videomuza seyretmekden odul kanalymyza agda bolup like basmagy unutmaň. Ana onda başladyk. Elke bilen daş geçiňizde ünseriň. Munyň üçin birinji yeterlik ukyny alyň. Beýinjalyan adam, az yatan adamyň has özüne çekiji görünýär. Ula adamlaryň köpüsine 8 saat döwrege uky gerek. Yetkinjekler azyndan 10 saat uklamalydylar. Eger iýdigiderle ýadasaňyz, bir adam ýatmaga synansyn. Ýatmak üçin iň amatly wagty tapaň. Ikinji, günde azyndan 8 stakan suw içiň. Bedeniňiz suwsuzlukdan ejir çekmese, has gowy görünürsiňiz. Deriňiz sagdyn bolar, tırnaklaryňyzyň we saçlaryňyň ýagdaýy, daşky görnüşiňiz gowlaşar. Adly suwlary, kofe ýa-da şireler içmäge öwrenşen bolsaňyz, bedeniňizde gerekli suw alýançaňyz, şol içkileriň köpüsini adat suw bilen çalyşyp görüň. Alkogolle we kafeinli içkiler daşky görnüşiňizde ýaramaz täsir edýär. Sagdyn bolmagy dileseňiz, bu içkiler içmege besedim. Üçinji, her gün suwa düşmegi unutma. Arysy bolmak üçin diňe sabun we suw yeterlikdir. Saçyňyzy näşedik ýuwmalydyňyz, saçyňyzyň görnüşine baglydyr. Şeýle de bolsa, her gün suwa düşmeli ýa-da 2-3 tapar ýuwunmaly. Dördünji, her gün ýüzüňiz we deriňiz üçin nemlendiriji serişdeler ulanyň. Deriňiz ýagly görnüşli bolsa-da, nemlendiriji bu meseleni çözmäge kömek eder. Islendik nemlendiriji kremler ulanyp bilersiňiz. Şeýle de bolsa, deriňiziň görnüşine laýyk birini saýlaň. 5-nji, dyrnaklaryňyzy arasy we uzun saklaň. Dyrnaklaryňyzy her gün boýamak hokman däl. Şeýle de bolsa, dyrnaklaryňyz arasy we kesilen bolmaly. Dyrnaklaryňyzy kesiň we dyrnak pilkalaryny ulanyp gerekli şekil beriň. Dyrnagyň aşagynda hapalaryň ýygnalmandygyna göz ýetiriň. Dyrnaklaryňyzy laklasaňyz, lagyň galynsynyň ýokdugyna göz ýetiriň. Gerek bolsa täze lak çalyň. 6-njy, saçyňyzy arasy saklaň. Şeýle hem öz pričoska stiliňizi düzüň. Saçyňyzy her gün ukladka ediň. Saçlaryňyň gowy daralandygyny we dykydlygyna göz ýetiriň. Mundan başga-da saçyňyz hemişe arasy bolmaly. Saçyňyzyň görnüşine baglykda, onu her gün ýuwmaly bolmagyňyz mümkin. Saçyňyz akşam ýagly görünýän bolsa, her gün ýuwun. Çolşarmy saç ukladkasyny etmeli däl. Ýöneki bedeg ediň. Mysal üçin saçyňyzy bir tarapa ýatyryp zakolka dakyň. Şeýle hem saçyňyzy örüp, ýygnap ýa-da çörek şekilli örüm ýasap bilersiňiz. Haýsy saç düzüminiň size laýyk gelýändigini bilmeýän bolsaňyz, dostuňyzdan ýa-da stilistingizden sorap bilersiňiz. 7-nji, dezodorant ýa-da atyr ulanyň. Gyýdan çykýan ýakymly ýys özüňe çekijiliň bir bölegidir. Her gün dezodorant ulanyň. Şeýle hem atyr ulanyp bilersiňiz. Köp adamyň her günki halaýan atyr ýysy bar. Ozoldan parfümlary ulanmaýan bolsaňyz, gül ýa-da meweli ýyslardan başlaň. Az mukdarda atyr çalyň. Olary bilekde we boýunda ýerleşýän täsir nokutlara çalmalydyr. Sizden iýinçe ýys gelmeli. Daş töwereňdäkilerini duýmak üçin ýys howada asylmaly däldir. 8-nji, günde 2 gezek dişleriňizi ýuwuň. Özüne çekýän adamlar agyz arasaçylygy barada alady edýärler. Dişleriňizi her gün diş çötküsi bilen ýuwuň. we demiňizi täze saklamak üçin agzyňyzy iýmitden soň çaýkaň.
Her nahardan soň dişlerinizi yuwmak hem peýdalydyr. 9. Duruşuňyzy, göwräňizi saklaýyşyňyzy gowlaşdyryň. Bükülüp ýöreýän, özüni çekiji gyzy göz öňüne getirmek kyn. Oturanyňyzda arkaňyzy gönü saklaň we eňiňizi ýere paralel saklaň. Munyň netijesinde siz özüni çekiji we ynamly adam bolup görünürsiňiz. 10. Yeňil makiýaж ulanyň. Daş keşiňizde nägile bolsaňyz, tebii makiýaжy syňap görüň. Yeňil tebii makiýaж ýüzüňiziň özüne çekijilik aýratynlyklaryny bellemäge kömek eder. Mundan başga da köp sanly kosmetika ulananyň tebii makiýaż etmek has aňsat. Professional derejeňizi ötdüriň we deriňiziň görünüşine laýyk önüm saýlaň. 11. Eşikleriňiziň arasy we ütüklenendigine göz ýetiriň. Hapa we gödek eşikligiz sowuk we samsyk görünýär. Giyimleriňiz giýmezden ozal ütükläň. Şeýle hemdiň arasy eşik giýin. Egin eşikdäki belliklere üns beriň. Etiketkada eşige nädip ýyda etmeldigi, meselem haýsy temperaturada ýuwulyp biljektigi barada peýdaly maglumatlar tapyp bilersiňiz. 12. Özüňize laýyk eşik giýin. Özüňe çekiji bolmak üçin iň täze modada giyinmek hökmän däl. Gaty dar ýa-da giň eşiklerden gaça duruň. Egin eşikleriňiz dar bolsa, içki eşikleriňizde özüňizi oňaýsy duýarsyňyz. Saýlanan eşigi çykarmakda ýa-da giýmekde hiç hili kynçylyk çekmeli däl. Mundan başga da saýlanan eşikler giň hem bolmaly däldir. Şonuň üçin günüň dowamında giýjik eşikleriňizi öňünden saýlaň. 13. Size laýyk gelýän makiýaż saýlap berjek stilistden kömek soramagy göz öňünde tutuň. Daş keşiňizden henidem nägile bolsaňyz, kömege mätäç bolup bilersiňiz. Kömek üçin ýerli gözellik salonyny ýutuň. Stilist make-upy nädip dogry etmelidigini öwredip biler. Hüner derejeňizi ýokarlandyryp bilmeýän bolsaňyz, bu meselede bilýän dostuňyzdan ýa-da garyndaşyňyzdan size kömek etmegini soramakdan çekinmäň. Ilkinji täsirleriň elmydama iň güýçlüdigini ýadyňyzdan çykarmaň. Şahzadaňyza haçan we nirede duşjakdygyňyzy bilmeýändiňiz sebäpli mydama şadyan we ynamly görünseňiz ajaýyp boljakdygy anykdyr. Şeýle de bu video size yaran bolsa, like basyp kanalyma agza bolmakly hem unutmaň.